Türkmenistan'a Neft Gaz Forumu geçirilýär. Şu gün Aşgabatda Türkmenistanyň Neft we Gaz 2023 28-nji halkara maslahaty we sergisi öz işine başlady. Oňa Atawatan media toparam gatnaşdy. 27 oktýabra çenli dowam etjek bu foruma 40 goly döwletden 400-den gowrak wekilet gatnaşýar. Şol sanyna 70-den gowrak halkara energetika kompaniýalary sergide öz sentleri bilen tanıştyrýarlar. Forumuň çäklerine gurulýan halkara maslahatyň çäklerini, geljegiň global energiýasy, häzirki energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrmak we geljegiň energetika ulgamlaryna maýy goýmak, tebii gaz we gaz himiýa, häzirki energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrmak we geljegiň energetika ulgamlaryna maýy goýmak. Forumuň çäklerine gurulýan halkara maslahatyň çäklerine geljegiň global energiýasy, häzirki energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrmak we geljegiň energetika ulgamlaryna maýy goýmak, tebii gaz we gaz himiýa, häzirki energiýa zerurlyklaryny kanagatlandyrmak we geljegiň energetika ulgamlaryna maýy goýmak, neft we neft himiýa, uglevodorod serişdeleriniň gazyp almak ekologik taraplary, täze energiýa çeşmeleriniň monetizasiýasyny we diversifikasiýasyny çaltlaşdyrmak, energetika pudugynyň geçiş döwründe tehnologik innovasiýalaryň we üstünlükli adam maýasynyň orny ýaly temalar boýunça plenar mejlisler geçirilýär. Olarda Türkmenistanyň neft gaz toplumynyň düzümleriniň hemde halkara energetika kompaniýalarynyň, halkara guramalarynyň ýoldaşlarıdyr wekilleri çykyş edýärler. Mundan başga da ertir 26 oktýabrda sagat 14:00-da resmi namlara gol çekmek dawarasy geçer. 27 oktýabrda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda döwlet ministri, Türkmen Gaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýewiň, Türkmen Neft döwlet konserniň başlygy Guwanç Agajanowyň, Türkmen Forum Hojalyk Jemgyýetiniň baş direktory Nazar Atajanowyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň Neft we Gaz 2023 28-nji halkara maslahatynyň we sergisiniň jemleri boýunça medpugat briefingi geçirilýär. Häzirki wagtda sergi dowam edýär.